Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşsyz Baqby tarap Türkmenistan Bedew batly Atmuradyň mekanatly ajaýyp ýylymyň her bir güni uly ötüşleri betsenýär. Şu ajaýyp ýylymyzda siziň her biriňizde berk jan saglygy, maşgala awadançylygy, öýe ojaklaryňyzda yrsyk bereketliňiň bol bolmagyny tüýsürümizden arzu edýäs. Türkmenistan arzularyň hasyl bolan ülkesi. Şeýle ajaýyp zamanamyzda bize okumaga, öwrenmäge, döretmäge, döredüzlükli zähmet çekmäge, şeýle giň mümkinçilikler döredip beren milli liderimiz Gahrman Arkadagymyda, hormatly prezidentimiz Arkadagy Gahrman Serdarymyda şu pursatda alkyşlarymyzy aýdýarys. Goý Gahrman Arkadagymyda, Arkadagy Gahrman Serdarymyzyň ömürleri uzak bolsun, janlary sag bolsun, ýylt bähbetli döwletli işleri elmydama rowaşlygy beslesin. Ine şeýle ýaşy arzu umytlar bilen ýaşy tiläliminiň döredüzlük topary Garaşsyz Baqby tarap Türkmenistan Bedew batly Atmuradyň mekanatly ajaýyp ýylymyda bagşlanan bu döredüzlük söhbetleşigimizi ýaýlym arkaly size getirýär. Biziň bugünkü döredüzlük söhbetleşigimiziň mehmany Türkmeniň Altyn Atyr wätäşiginiň ýeňisi Mekan Nuriýew. Mekan, gepleşigimizde hoş gördük sizi. Sağ ol, bizim sizi hoş gördük şaýerli. Ine bilişmede ýa Mekan biziň edidi ýurdumyz Türkmenistan Bedew wady bilen öňe barýar. Her ýyla bir münasip at takmak inni ýurdumyzda asly däwürli. Bajaýyp ýylymyz 2026-njy ýyl Garaşsyz Baqby tarap Türkmenistan Bedew batly Atmuradyň mekany ýylyp eglan edildi. Şu ajaýyp ýylymyzda bir nesip bolsa, äme Garaşsyz Baqby tarap Türkmenistan döwletimizde halkara derejesinde bir näçe bir konsertler, dawralar ýokary derejede geçirilmek meýilleşdirilýär. Elbetde garaşsyzlygymyzyň 35 ýylygy şu ýyldan etip bolaginden bellenip geçiler. Şeýle ajaýyp dawralardan näme mekan ýurdumyzyň medeniýet sunudy işgärleri öýleriniň täze-täze aýdymsaz eserleri bilen şu dawralara sowatly barýarlar. Şeýle ajaýyp pursatlarda gepleşimiziň başyna siziň bir ýürek buýsançygyňyzy ýyllaşymyz bilen paýlaşaýdyk. İlki bilene gepleşiňizde çağıraňyz üçin sağ olun. Täze 2026-njy ýylda bizim täze eserlerimiz bilen barýas. Nesip bolsa ýurdumyz wasbedýär bir näçe aýdymlary meýilleşdirýär, şekile geçirmege meýilleşdirýär. Şo sanda bize şeýle mümkinçilikleri döretip beren Gahrman Arkadagymyzyň, Arkadagy Serdarymyzyň jana sag tutýan tutumly işler elmydama rowaj alsyn. Köp sağ olun Mekan, arzularyňyz hasyl bolsun, arzularyňyzda bize meşguliyat, sunudy işgärleri elmydama bir döredüzlüğün uğrunda gözlegde bolýar. Şoň üçin mäň nesip bolsa, bu Garaşsyz Baqby tarap Türkmenistan Bedew batly Atmuradyň mekanatly ýylymyzda täze döretjek eserleriňiziň bir has hem täsirli bolup halk köpçüligi tarapyndan bir gyzygyny garşylanmagyny size tüýsürekden arzu edýär. Endi näme Mekan bir gepleşigimiziň başyny mümkin bolsa edidi ýurdumy Türkmenistanyň ýeten belent ötüşleriniň wasbyny beýan edýän bir ajaýyp aýdymlaryň bilen başlasak, ondan sonra siziň bilen biz çaý başynda söhbetleşigimize dowam edip siziň bir näçe söýüp aýdymlaryňyzy ýyllaşymy bilen paýlaşarys. Başysyna. Türkmenistan, döwrüm beýik şanynda.
Mekan köp sağ ol. Yerine yetirip beren joşgul aýdymyň üçin. Elbetde garaşsyz baky bir tarap Türkmenistanymyzy bir wasp edýän şunuň ýaly aýdymlary eýän bir dinläninde ýüreklerimiz buýtaşdan doly, eýän kalplarymyzda buýtan şaýlýa. Sebäbi kahraman arkadaly kahraman serdarymyz şu ajaýyp zamanamyzda medeniýet sunudy işgärlere döretmäge, zähmet çekmäge, aýdym aýtmaga, saat çalmaga giň mümkinçilikler döretip berýär. Şoň üçin ýani ýerine ýetirýän aýdymyz eýän tomoşa edende sadanarlaryň bir ýürüýte bir joşgulu saatlar çalmagy bugun kunna bir hasym utgoşukly zähmet çekýänligini, onu da şol çeken zähmetiňiň bir ýerine düşýänligini biz aýdym göz ýetirdik. Şunuň ýaly aýdymdan dowam kän bolsun. Sağ ol. Indi mekan söhbetde şumyň başyny bir mümkin bolsa siziň bir çağlyk ýyllaryňyzda dolansak, haýsy bir sunuwdy işgär bilen ilki bilen söhbet açylanda onuň bir sunuwat ýoly, bir gelişi dogurma söhbete başlanýar. Indi käbir adam, käbir sunuwdy işgärleri çağlykdan gelýär sunuwdy. Ýa-da bir sebäp bilen gelýär. Barda sebäp bolýar, şoňa söylenim, o sunuwata gelýär. Ana şu mümkin bolsa söhbetimiň başyny siziň bir sunuwatdaky ilkinji gadamlaryňyz dogrudan dowam edýär. Doğru belläk geçdiň, hemmede bolşýar bizem şu çağalygymyzdan. Hawa. Sebäp biz özümüzi bilip aýdym sağlagyň içinde. Sebäp men kakam Amangeldi Nurif mektepde aýdym sağlama bolýarmy. Şu kakamyň ýanynda ilki saat salyp başladyk. Soňra mektepde urunun aýdymlaryna giňip başladyk. Şeýdip aýdym sağla dowam etip gitdik. Näçe ýaşlarynızda? Aýdy şol men de özüm bilip mektebe barman hamasa salyp başladyk. Ondan soňra şu aýdym bile izini gelýär. Şol 16-17 ýaşlarynız bolýar. Soňra sunuwat mektepler. Ondan soň çağlar sunuwat mektebine okudyk. Ondan soň Daşoğuz'un Magtumul Galip adyndaky öğreti sunuwat mektebini tamamladyk. Ondan soňra Türkmen Döwlet Medeniyet Institutyny tamamlap, şu adam ýurdumyzda geçirilen toýdur dawaralarda täze aýdymlarymyz bilen çykyş etip gelýär. Berekallah. Şunuň ýaly täze aýdymdan gene de dowam kän bolsun. Sunuwat hakyna söz açylanda mekan eýän bir şol aýdymçyň ýa-da şol sunuwdy işgäriň bir döröjülüğünü ýüzlenýär. Mene siziň bir näçe aýdymlaryňyzda biz özümizden bilýäs. Eýän teleradio aýdymlary arkaly tomoşa edende ýa-da aýdaly awtobuslara menelmezde de eýän radio aýdymlarda da siziň bir näçe söýgü temasyna aýdymlaryňyz bar. Mümkin bolsa şu ýerde size şeýler sowaldan ýüzlenmek istýär. Siziň döröjülüğüňizde aýdymlaryň agla we bölegi söýgü temasynda. Diňe bir söýgü barada däl. Watanymyzy wasp edýän, şäherimizi wasp edýän, ýurdumyzy wasp edýän bir näçe aýdymlarymyz hem kän. Mümkin bolsa şu taýda ýyldaşlarymyzyň ýadynda galan bir söýgü aýdym ýerine ýetirip berän. Ol howatly mekan, ola has hem täsirli bolardy. Ondan hem mehriban watandaşlar bize tomoşa etmekden daşlaşmaň. Mekan Nurifiň söýgü temasyndaky ajaýyp aýdymlary siziň üçin. Şolosun saçan, sensin diňe sensin sahip cemalym. Durmuşda bagtymyň ýolun açýan, sensin diňe sensin sahip cemalym. Gül kamatyň görüp galym haýrany, öwürdüm kalbymy lele reyhana. Aşık yüreğimi salyan hicanım, sensin diňe sensin sahip cemalym. Gül kamatyň görüp galym haýrana, öwürdüm kalbymy lele reyhana. Aşık yüreğimi salyan hicanım.
görüp galym hayrana öwürdüm kalbymy näleri hana aşyk yüregimi salyan hijana sensin diňe sensin sahip cemalym Gülkamatın görüp galım hayrana öwürdüm kalbymy läleri hana aşyk yüregimi salyan hijana sensin diňe sensin sahip cemalym Gülkamatın görüp galım hayrana öwürdüm kalbymy läleri hana aşyk yüregimi salyan hijana sensin diňe sensin sahip cemalym Mekan köp sağ ol. Yerine getirip beren söýgü temasyny bir joşgul aýdymyňyz üçin. Hakykatdan hem şu aýdymyňyzy ýa-da eşdeniňizde özümde şu aýdymy goşuş siziň bilen birlikde yerine getiren duýmaň alym. Täbäbi ýa-ni bellek geçdim atydymda. Ýa-ni bir şäher içindäki awtobuslara minelmede radio aýdymlarda siziň aýdymlaryňyzy kän gawat gelýärdi. Ýa-ki yerine getiren aýdymyňyzdan şu aýdymlaryň biri şonuň üçin ýelmedama şonuň ýaly bir watandaşlarymyzyň bir gyzygyň söýgüsine munasyp boljak aýdymlaryň dowamy kän bolsun. Enem bir çaý başyna töhfet düşüme dowam edeli. Mekan size şeýlerak bir sowal bilen ýüzlenmek istäýäs. Täze aýdym dörände ilki sa döreýärmi ýa-da söz döredip soň şoňra sa döreýärmi? İlki bilene şahir bilen maslahatlaşyp aýdymyň ýa-ni sözlerini, manisini şahire düşündürüp isleyen goşguýuny alıp ondan soň sazyň başyna geçip aýdymy hiňlerden has ýakymly bolup çykýar. Käbir ýagdaýlarda söz bolman diňe sazyň özüni döredip soň söz goşjak bolsaň azajyk kynlyk döreýär. Şo ýagdaýlary bar. Onu berde iksem sağlaşmalı, sağlaşıklı olmalı, doğru değil mi? Ne şeylerak bara yine de şutayda soval yüzü adam mekan aydımın şoğlu çıkmak için sadı has hem tesirli olmalı mı ya aydımın sözleri? Sadam tesirli olmalı, sözüm tesirli olmalı. Son derinde. Ondan şeyde şonna go ajaýyp eser dörüýär. Kompozitoryň ýürekden çykaryp sa çalsa, şahirem ýürekden çykaryp sözüni goşsa, hasam ýürekden çykansa ýürege barýar. Biz özümüz şeýle eşdiýäs, siziň özü saat ýazmakdan başyna çykýan o sözüňizden belli akysy. Şonna saat döretmekde bir ilham çeşmäge näme bolup durýar? Bu döwürde joşmazlyk mümkin däl. Her günimiz bayramlar, toýlara beslenen, ilimiziň, ýurdumyzyň toy bayramlarynda, ilimiziň toýlarynda barp çykyş edýär. Ondan soň joşmazlyk mümkin däl. Onu şunun ýaly sağlaşykly dörejek netip bolsa gelecekde de täze aýdymlaryň dowam kän bolsun mekan. Biz çaý başyna siziň bilen gowy söhbetleşik edýäs. Elbetde söhbetleşiklerimiň dowamlygyna da ýene de siziň ýerine getirecek bir şerni aýdymlaryň bilen biz gepleşime dowam edeli. Ondan soňra da netip bolsa ýene de siziň bilen söhbetleşikime dowam ederiz. Baş üstüne. Yollar bizi ayırmasın, yıllar bizi ayırmasın. Her fırsatta anımda sen yanımda. Yollar bizi ayırmasın, yıllar bizi ayırmasın. Her fırsatta anımda sen yanımda.
tenge Seyen deyip aydayın sada dille Senle sevin cemali yanımda yarım cemali Sen görükli ömrümün yadi Seyen yüreğimin uvadi Senle sevin cemali yanımda yarım cemali Sen görükli ömrümün yadi Seyen yüreğimin uvadi Köp sağ ol mekan yerine getirip beren aydımlarınız üçün. O hakikattan bir yüreğte bir iyleştirimizin bir haskem yadına kalacak. Şoların bir yüreğte bir söyüp dinleyecek aydımlarının biri yerine getiren aydımlarının her biri. Şunun yali aydımlara biz garaşyaz nesip boldy. Ol aydımlarının bir şekilli aydımlarını o tele ilmer arkaly iyleştirmede ýygy-ýygydan getirip durmagyny arzu edýäs. Sağ olun. Indi şu ýerde mekan çay başynda töhmetdeşimizde size bir şeýler sowaldan ýüldermek istäýäs. Sunugaty bir söz bilen wasp etmeliýse, o söz nähil söz bolar siziň üçin? Men pikirim sunugat adamın içindäki duýgulary, pikirlerini eserlerin üstü bilen, ene sazyň üstü bilen ýa-da aýdymyň üstü bilen çykarmak, beýan etmek. Umuman aýdanda içki dünýäň maddi görnüşine geçmekdir. Şonuň üçin hem sunuwdy işgärleriniň döredýän eserlerini her bir insan dinlände begenjini şahatlan siziň aýdyşyna ýaly şol aýdymyň üstü bilen ýa-da bir şekilli aýdym görenine eýem şol şekilli aýdymyň üstü bilen çykarýa, paýlaşýa. Şonuň üçin hem bugünkü sunuwdy işgärleriniň her biriniň eseri her bir insany maddi taýdan ruhy lezzet paýlaýa. Şonuň üçin şonuň ýaly ruhy lezzet paýlayan aýdymlardan dowamkan bolsun. Endem şu taýda ýene şeýler sowaldan ýüldenmek istäýäs. Size sunuwatdaky maslahatçyňyz kim bolup durýar? Sunuwatdaky ilkinji maslahatçym halifam, kakam Amangeldin Nuriýew. Ondan sonra inim Mejlis Nuriýew. Ondan sonra öýdäkiler, çağalar täze aýdym çykarsak, ilkinji şolara dinledýäs, pikirini bilýäs. İlkinji tomaşa çökmende maşgalan bolup durýar da. Hawa. Ondan size şeýle eşik saýlamakda maslahatçyňyz kim bolup durýar? Özümiň ýan ýoldaşym. Ondan şul aýdymy men ýerine ýetirjek diýip ilki kime dinledýär ýa? Muman taýin bolansan getirip dinledýän maşgalaňyzy. Maşgalama taýin bolandan soň dinledýäs. Taýin bolansan onu ilki aýdym şunu ýerine ýetirjek diýip aýdan dokbaşynda. Indi aýdymlar dörek gelýär, täze aýdymlarken onu şu sagandalar bilen köpürak maslahatlaşylýar, şahyrlar bilen maslahatlaşylýar. Ondan soň ses rejissörler bilen işlenýär. Ondan soň taýin bolandan soň ýa öýdäkilere dinledilýär. Halipam, kakamın nidinla, sözüňle. Ondan şu döredýän aýdymlaryňyza kakaňyzdan şeýle bir tesir alan ýeriňiz bolmy? Ine şu aýdymyň şu ýerine şeýler äsik aýdana has hem gowy diýip tesir ýeren ýerler bolmy? Düze düşüp berilýän ýerleri öňler kän bolýardy. Indi ana ne köp berlerini özüň bilýän o kompozitor derejäge ýetdiň diýip umydy Hawa. Her bir insanyň her bir aty enäňem bugün bir arzularynyň hasyl bolmagy, ol öz perwentlerinde özüniň bir eýän bir özüni görýänligi da şol halipanyňyz bolsa, eýän siz şonuň bir ýygyny dowam edip bugün da halipa şagirdlik ýolum biziň ýurdumyzda güllä besýär. Şonuň netijesinde bolsa, äme şagirdler eýän bir halipalarynyň gözüniň öňünde bir täze eserler döretse haskem ol begenýä halipalar. Hawa. Esasen maşgalaňyz ýa-da aýdal telýä ilmerakal tomoşa edende bir ol ýöne halipalar şol duýgulary içinde saklaýan diýip pikir edýän mekanmy. Hawa. Şonuň üçin halipalar bugün öz bir şagirdlerine
özünü görmeklik eýem halipany buýsandyrýar. Şu ýerden täsirli bir söhbet döşümizin dowamyny mekan ýene-de aýdymlaryňyz bilen dowam edýär. Sebäbi de tomaşa edýän iýleşdirmeden eýem bir sizin aýdymlaryňyza tabarsyzlyk bilen garaşýan bolsalar gerek. Baş üstüne. Keşfe aya mengdeşim Nerkes kara dideler Sizi yadıma salli Ah geceler, geceler Keşfe aya mengdeşim Nerkes kara dideler Sizi yadıma salli Ah geceler, geceler Mekan köp sağ ol yerine yetirip aýdymyz üçin bugün gepleşmeden dowamında bir näçe aýdymlary, sadanlarlar toparyňyz bilen bilelikde bir uly ruh bilenlik bilen yerine yetirip berdiňiz. Garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan, Bedew batly atmaradyň mekanatly ýylymyzda şonuň ýaly ýene-de täze aýdymlaryň dowam kän bolsun. Biz bugünkü gepleşmeden dowamında sonot hakynda, dörejlik hakynda söhbetdeş bolduk. Şeýle ajaýyp pursatlarda da mekan mümkin bolsa bir bize tomaşa edýän iýleşdirmede bir ýürek buýsançlygy paýlaşsaňyz, ondan soňra da siziň ýerine ýetirjek aýdymyňyz bilen bize gepleşmede jemlesek. Sağ ol şaýyldy. Sonat barada, dörejlik barada gaty gyzykly gurrun etdik. Näçe gürleşdiň, muň çägi ýok. Iýleşdirmede şeýle gyzykly bolundur diýip umyt edýän. Bize şeýle mümkinçilikleri döredip berýän Kahraman arkadagyly kahraman serdarymyzyň jany sag tutýan tutumly işleri elmadama rowaz alsyn. Köp sağ olun mekan, arzularyňyz hasyl bolsun. Arzularyňyzda bize moşulýas. Sunody işgärleri, dörejlik insanlary elmadama göllerde bolýar. Şoň üçin netip bolsa, bajaýyp ýerimizde garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan, Bedew batly atmaradyň mekanatly ýylymyzda netip bolsa ýene-de şu sadanlarlar toparyňyz bilen bilelikde döreçok täze aýdymlaryň dowam kän bolsun. Şol aýdymlara biziň özümizden sabarsyzlyk bilen garaşýas. Netip bolsa tomaşaçylara da bir şekilli aýdymlaryň üstü bilen tele aýdymlarda ýergiderli ýetirip durmagyňyzy tüýsürekden arzu edýäs. Elmadama sonody aleminde size üstünlükleri hemra bolsun.
biziň bir çaklygymyzy kabul edip buň gepleşigimizde gatnaşygyny süýnem size döredijilik toparymyzyň adyndan aýratyn sag bolsun aýdýat. Sağ olun. Mehman adamlar, hormatly watandaşlar, sungat ýazgy bilen okuyjynyň, suratkaş bilen tomaşaçynyň arasyndaky dilsiz gatnaşykdyr. Şoň üçin sungat hakyna söhbet edilende eýam biziň halipalaryň ýa-da döwrümizden bir meşhur aýdymçylaryň eserleri biziň serimizde dolýar. Şoň üçin şeýle ajaýyp zamanada medeniýetimizden, sunagatymyzdan gülläp esmek üçin döredip berýän mümkinçiliklerine gahrman arkadagymyza, hormatly prezidentimiz, arkadaly gahrman serdarymyza şu pursatda alkyşlarymyzy aýdýarys. Goý gahrman arkadagymyzyň, arkadaly gahrman serdarymyzyň ömürleri uzak bolsun, janlary sag bolsun, ýylt bähbetli döwletli işleri elmadama rowaşyklara wetsensin. Garaşsyz baky bir tarap Türkmenistan bedew batly atmuradyň mekanatly ajaýyp ýylmyzda her bir güni uly ösüşleri, taryhy wakalara şanly senelere wetsensin. Ene şeýle ýaşa arzuwlar bilen mehman watandaşlar ýaşy teleýleminiň döredijilik topar tarapyndan taýýarlanan buňky döredijilik söhbetleşigimizi geçirip oturýar. Biziň gepleşigimiz siziň gowunuňyzdan turandyr diýip umyd edýäs. Eger şeýle bolsa, biziň buňky çeken zähmetimiziň ýerine düşendir. Ýene-de ýaşy günlerde ýaşy teleýlemine görüşýänçe hoş, sag bolun. Gözlüm görmek isleyen çemen boldum sen üçün